Siziň beýniňizde haýsy geni ukuda ýatyr. Siziň syňňyzyň çyňgyny bir ýerlerde ýetiljek uly sepkitleriň tohumlyk däneleri ukuda ýatyr. Olary oýaryp ösmäge mümkinçilik berseňiz, amala aşmalaryň hasyly size ýetmegi hiç haçan umydam etmedik belentliklerinize galmaga kömek eder. Sazannanyň skripkanyň kirişlerinden ajaýyp sazy döretmegi başarşy ýaly. Siz hem beýniňizde ukuda ýatan genini oýaryp, onuň kömegi bilen öz öňüňize goýjak islenlik maksadyňyza ýetip bilersiňiz. 40 ýaşyna ýetgençe Abraham Lincolnyň ýeke kärhanasynyň işi hem uğruna bolmandyr. Beýnisinde we ýüreginde uklap ýatan genini oýaryp, bu dünýä hakyky beýik adamlaryň birini beren beýik waka onuň durmuşynda bolup geçýänçe, ol hiç ýerli janap, hiç kim ortdyr. Gussa hem söýgü duýgulary bilen gatylan bu waka onuň çyn ýürekden söýen ýeketek zinany en rahatlaç bilen duşmanyndan ibaret. Söýgü duýgularynyň Ynam diýilip atlandyrylýan kalp ahwalyna ören ýakynlygy bellidir. Şu sebäbe görä-de söýgü hem pikir terpelleriniň öz fizik nuskasyny öwürmegine ören uly täsir edýär. Awtor özüniň barlyklaryny iň bir beýik adamlaryň ýüzlerçesiniň ömür ýoluny we ýeten derejesini seljerip, olaryň her biriniň diýen ýaly ýeten derejeleriniň aňarsyny zenan täsiriniň gizlenýändigini anyklady. Eger size Ynamyň güýjüne sowutnama gerek bolsa, onu peýdalanan erkek we zenan kişileriň ýeten sepkitlerini öwreniň. Bu sanawyň başynda biz İsa peýgamberi görýäris. Ynam hristiýançylygyň esasydyr. Adamlar bu beýik güýjüň manisini näçe üýtgeselerem, ýoýsalarem bu şeýle. İsa'nın taglimatynyň we ýeten derejeleriniň ýagny gudrat hasaplamak mümkin bolan zatlaryň düýp ödeni Ynam şekilli bir zatdyr. Eger gudrat diýip atlandyrmak mümkin bolan hadise bar bolsa, onu aňyň Ynam hükmünde belli bolan ahwal döredýändir. Hemme kişi belli bolan adamyň Hindistany Mahatma Gandhi'niň görkezen Ynam güýji hakynda oýlanyp göreliň. Adamzat onu Ynamyň näme okuyplydygynyň iň bir haýran galarjy misallarynyň birini gördü. Gandhi öz döwürdeşleriniň islenmegi bilen diňeşdireninde mümkin bolan has uly häkimiýete eýe boldy. Özü de bu pul, söwüş gemileri, eskerler we harby tehnika ýaly häkimiýet gurallaryna ygtyýarynyň ýoklugyna garamazdan şeýle boldy. Gandhi'niň ne puly, ne de öýü bardy. Onuň hatda penjegem ýokdy. Ýöne ol häkimiýete eýe boldy. Bu nerden peýda boldyka? Ynam ýörelesine düşünýänligi we özüniň 200 milyon adamda Ynam döretmäge bolan ukyby nasip etdi. Muny häkimiýeti onuň özü döretdi. Gandhi haýran galarjy edermenligi amala aşyrmak, 200 milyon adamyň aňyny birikmäge we bir bütöw beýni ýaly hereket etmäge urukdurmak başartdy. Zeminne Ynamdan başga haýsy güýç muňa ukyply? Ideýa nädip baýlyk döredýär. Biznesde we sanagatda ynamsız hemde hyzmatdaşlyk etmezden oňmak mümkin däl. Şonuň üçin hem senagatçylaryň we biznesmenleriň ägirt uly emläge eýe bolmagyna kömek edýän usuly gow edip açyp görkezýän wakalary seljermeklik gyzykly hem peýdaly bolardy. Bu olara almazdan öň berýänlikler sebäpli başartýar. Eger siz uly emläge nädip döreýänligi barada oýlanýan bolsaňyz, muňa jogap tapmakda United States stilin döredilişiniň taryhy size kömek edip biler. Eger siz adamyň oýlanmak arkaly baýaýanlygyna şüphelenýän bolsaňyz, onda bu gadymky ýöne ören öwredicilik ähmiýetli waka siziň şüpheleriňizi dagdyr. Sebäbi siz onda bu kitapda beýan edilen ýöregüleriň goşunmasyny açaçan görersiňiz. Ideýalaryň kuwatlygynyň haýran galarjy bu suratlandyrylmasy New York World Telegram'da John Lowell tarapyndan ören gow beýan edilipdir. Onuň göwünjüň radylyk bermegi bilen biz aşakdakylary çap edýäris. Milliard dollar hakynda. Günartanlyk naharyndan soňky ajaýyp çykyş. 1900-nji ýylyň 12-nji dekabr agşamy Günartanly bir ýaş adama hormat etmek üçin 5-nji şaýolda ýerleşýän Universitet klubynyň dabaralar zalyna ýurdun iň bir iri maliýetçileriň
80 töweregi ýygnananna, Amerikanyň senagatynyň taryhyna juda ähmiýetli pursadyň şaýady boljakdyklaryna myhmanlaryň bolaýsa 5-6 sansy akıl ýitirýärdiler. Ýakynda Pittsburghda bolanlaryny Charles Schwab tarapyndan özlerine jomartlyk bilen myhmanparadlyk görkezenligi üçin şeýle-de ýurdun günorunyň bankirlaryny 38 ýaşly bu polat senagatçysy bilen tanışdyrmak üçin Edward Simmons hem-de Charles Stuart Smith Günartanlyk naharyny gurnapdylar. Ýöne olar myhman şeýle täsir galdyrar diýip garaşmandylar. Pete gitmedik köýnekli New Yorkly biznesmenleriň aratorlyk sungatyna känir pitwa etmeýänliklerini, şonuň üçin hem Stillmanlaryň, Garrimanlaryň we Vanderbiltlaryň içini gystyrmak islemeýän bolsa, 15-20 minutlyk sypaýy ýöne boşluk sözler bilen çäklenip sözüni tamamlamagyň gerekligini olar hatda myhmana duýdurypdylar. Hatda Schwab'yň sağ tarapynda oturan John Pierpont Morgan'am öz mertebesine laýyklykda dawarada sähelçe wagt eýlenmekçidi. Metod hem-de halk köpçüligi barada aýdylanna bolsa, bu juda ähmiýetsizje waka bolar diýip garaşylanmagy sebäpli ertesi gün gazetlerde ýatlanmaga da yaramasa gerek diýilip hasap edilipdi. Şeýlelikde hojaýynlaryň ikisi hem-de olaryň myhmanlary adaty 7 ýa-da 8 dörli tagam dadypdyrlar. Ýynananlar az hem tutuksuy gürrüňleşipdirler. Bankirlaryň we brokerlaryň, dellallaryň iş bilen bagly Pittsburghda bolýanlaryň käbiri Schwab bilen öňdüşýän bolsalar, hiç kime onu gowtanamaýar eken. Emma henüz akşam tamamlanmaka, olaryň ählisi olar bilen birlikde Janap Morgan hem döküp turupdyrlar. Şeýdem bahasy $1 milliard bolan körpejüň United States Steel Korporasiýasynyň gönüllügi goýulypdyr. Taryhyň mundan nesibesi ýok eken. Bu Günartanlyk naharyna Charles Schwab'yň sözlen sözüni hiç kim ýazyp almandyr. Umuman bu çykyşyň ýöntem we käbir zat babatda ýalňyş hem bolmagy juda bolup bilejek zat. Sebäbi diliň iňji tilsimleri Schwab'y hiç açan benjalyk etmändir. Ýön oňa derek bu many ýüki ýetek we akyl ilerinden geçirilen çykyş. Emma mundan başga da ol galvanik güýje eýedi. Şunnukda ol nahar başyna toplananlaryna jemlenýän $5 milliard täsirini ýetirdi. Çykyş tamamlanyp ýygnananlar entegam eşden zatlaryň täsirinden çykyp bilmän dorkalar. Schwab 90 minutlap söz sözläpdir. Morgan ony penjereniň ýanyna çeträk ýere çekip, şol ýerde beýik tagaşyksız oturuşlarda oturup, olar ýene bir saat çemesi gürleşipdirler. Elbetde Schwab'yň şahsiýetiniň jadysy köp zat aňladypdyr. Ýöneonyň polat korporasiýasyny döretmegiň sagdyn hem-de anyk maksatnamasyny açyk görkezmegi has möhüm bolupdyr. Öňüm köp kişi Morgany, Sim, Gant, Rezin, Whisky, ýağ ýa-da sakky çöndürýän korporasiýalar kasyny polat trestini döretmäge gyzyklandyrjak bolupdyr. Özüniň pyrlaklary bilen belli bolan John Gates muňa synaşyp görüpdir. Ýöne Morgan oňa inanmandyr. Otly çöp korporasiýasyny döretmegi başaran Chicago'ly brokerler, dogonlar Bill we Jim Moore hem onuň ýanyna barypdyrlar. Ýöne olaryň hem pikiri başa barmandyr. 200'li hem dar düşünjeli jurist Albert Gary ulalaşyp kazanjak bolup görüpdir. Emma täsir galyryp bilmändir. Şeýdipde Schwab özüniň dile çeperligi bilen Morgany öňde soňda meýilleşdirilenleriň içinde iň bir ägirdi bolup biljek maliýe karhanasynyň ajaýyp geljegini görüp bilerlik derejede ýokary göterýänçe taslama däliniň samyklamasy ýaly bir zat hasaplanypdyr. Bir nesil mundan öň kiçijek we ähmetsizçe kampaniýalary bir-birini çekip, olary iri we bäsleşli ukuply kampaniýalary öwrüp başlan maliýe magnetizmi şadiýan garakçy biznesmen John Gates'in oýla tapyjylygy münasibetli polat guýujuluk senagatyna da hereket etdi. Gates eýýäm kiçijek konsernlaryň bir näçesinden American Steel and Wire kompaniýasyny döredipdi. Morgan bilen birlikde bolsa Federal Steel'i gurnapdy. Emma Andrew Carnegie'nin 53 tane hyzmatdaşyň bilelikde eýelik edýän we dolandyrýan ägirt uly vertikal tresti bilen deňäninde beýlikleriň ählisi uçypsyjy bir zat bolup görnýärdi. Olar hatda özleriniň tagallallaryny birikdiräýselerem, şonda da Carnegie'nin guramasyna sähelçejik bir naja gyznam salyp biljek däliler. Morgan muny bilýärdi. Muny Şotlandiýaly täsin goja hem bilýärdi.
Özüniň kiçiki köşküniň belentliklerinden ol Morganyň kiçijek kampaniýalarynyň öz biznesine agy saljak bolşlaryna ilki gyzyklanmak bilen soňra bolsa oňlaman syň edýärdi. Bu synaşyklar halis ýerdi başlantyň Carnegie gaharlantyr we ar almaly netije elipdir. Ol bäseşleriniň eýelik edýän önümleriniň ählisini özüne öndürmeli diýen karara gelýär. Mundan öň sim, turbolar, halkalar ýa-da list demirler onu gyzyklandyrmandyr. Ol beýlek kampaniýalara taýýar polat satýanlygy bilen kanagatlanyp, şondan isleýän zatlaryny ýasamagy olaryň paýyna goýupdyr. Inni döredýärlikli pikirlenip bilýän, ukyply kömekçisi şwab peýda bolansoň, ol düşmanlaryny burça gawamaly netije gelýär.